Eklenç etmek we okap bilim almak üçin yurt daşyna çykan türkmenistanlaryň ata watanına dolanmakluk duýgusy barha artýar. Dünýäde ýüze çykan pandemiýa keseli bahana edilip 2,5 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana gidiş geliş ýollaryň ýapyk saklanmaklygy yurt daşynda galan türkmen watandaşlaryna uly bir urgu boldy. Emma ýollaryň ýapyklygyna garamazdan Türkmenistan bilen serhet ýaka oturan döwletleriň üstü bilen az sanly Türkmenistanlynyň watanyna dolananlygy barada habar bir näçe gedek halka ýetirildi. Bu habar eşden Türkmen hökümeti yurt daşynda galan Türkmenistanlar üçin serhet ýaka oturan Eýran, Azerbaýjan we Özbegistan döwletleriniň üstü bilen ýurda dolanmaklygyň ýollaryny ýapdylar. Yurt daşynda galan her bir Türkmenistanlynyň Eýran, Azerbaýjan we Özbegistan döwletlerine gitmek üçin ýaşaýan döwletindäki türkmen konsullugyndan ruhsatnama almadan şol döwletleriň konsullugy giriş ruhsatnamalaryny bermeýändiklerini aýtýarlar. Bu bolsa Türkmenistanyň terrorist hökümetiniň Türkmenistana gidiş geliş ýollarynyň halk üçin meýletin açmajakdyklarynyň, şeýle hem yurt daşyndaky halky içeri almakdan gorkýandyklarynyň ýene-de bir suwtnamasy bolup durýar.